Salam hemmeňize. Bu meniň YouTube kanalymdaky bu formatdaky ilkinji videom. Bugün biz bayram bilen pizza pişirýäs hem de sizin kommentariýadaky ýazan soraglaryňyza jogap berýäs. İlk bilen gerek zatlarymyzy çykarýas, ondan soň bayram bilen işe başlap sizin soraglaryňyza jogap berýäs. İkinci gerek zatlarymyzyň biri bizim hamurumuz, farş, biz ketçup ulanmaýasdy, pomidor ulanýas, ondan soň kömeli syrymyzy alýas. Burada şu. Bayram çorkudan geçirmeli zatlar eti. Men hamur bilen işleyen. Sen duracak mı şeyle? Ne etmeli? Sen şular ara salap çorkadan geçip vermem al. İkinci sorumuz sen kim nereden? Pahodu bana berýärler bu soru. Sen bunu tanıyalım. Benim adım Zöhre. Çerçeveden. 2000-nji ýyl. Bir sanımda. Что bu вот zadını? Bunun emmesinim. Onun emesini tak. 25 yaşımda, 2000-nji ýyl. İkinci soru. Ne dip tanışdınız? Biz ne dip tanıştık? Men Rossiýada okap geldim. Okumy gutaryp geldim. Medisinada okap geldim. Gutaryp gelen wagtym meni zada çağırdı. Gepleşigine çağırdı. Baştanam niýeti başka eken, meni söýen eken. Ýa-ni men bardım. Bir kafede görüştük çerçevede. Ondan soň ýa-ni gepleşip, ondan bundan okum hakynda ol-bul aýdyp berdim. 2 saat gepleşip oturduk. Soňra meni bu gepleşiye çağırdı. Men bardım, oturduk kafede gürleşdik. Uje men adam düşünýär. Şu bir adama bir hili nähili çustuwa galdyrýanyňmy, nähili reaksiýasyny görüp düşünýän sen şu adama yaradyňmy ya yaramadyňmy. Men uje şu wagty bir hili чувствовать etdim, что men muňa понравилось. Çıktık, naharam alıp vermedi, yiyecek mi dedi, menem yok dedim. Aç. Vermedin, bolmaýar. Aç öýme geldim, öýme gelen soňam öýümdekilere de men zat dik gidipdim. Kızlar bilen oturmana gitýäs. Klassdaşlar bilen diýipdim. Soň okey diýip iberipdiler, bolmasa goýbermeýärdi öýümdekiler. Öýe baran soň mi bilmedim, aç ýatdym şonu motoga. Ýeçenli eltip, taşlap, izначально вообще kafe alıp gidende de men öýe gelip alıp gitdi. Soň men soradym, sen hemme gepleşe gelýän gyzlaňy dedim. Yalanmı? Näme oýnýa seretýäň? Yalanmı? Özün gelmedin mi? Yok, paputiye ekeni dedi, alıp giderin dedi. Короче, beçeler, meňe anaňy beriň sesi. Atpıçar şoňa boldu. Abşim ertesi günü bu maňa ýene ýazdy. Näme otursun, abed etdiňmi dedi. Bot, özüň aýda, hiç hili çustwaň ýok eken, az ýüzüňe çyk-bıçyk etdiň ya. Näpçi ertesi günü ýene giýjes bilen ýaşyp çykdyk. Ertesi günü näpçi ýene meni çağırdın. Aç kaldın. Mensiz ýep bilmediňmi? Başka hiç kim yoktu, bekar. Kızlar siz bilýäs, düşündiňiz, niýeti takowa. Hiç kim bekar ýokdy, uyan biyan. Tam было men muňa ýak kaldym ertesi günüm korçy ýene abede çağırdı. Abed etdiňmi? Yok dedim. Soň gel onda abed diýdi. Öýümden abedde çykmak problema deldi. Kankam işte böyle. Soň bardy gene abed etdik. Taka çot geri alıp bardy, steak ýedirdi. Soň уже такой чувствовалар. Nerede çustolar? Уже men чувствовать oturdum, что men muňa ýak kaldym, gönlüne oturdum. Soň senem hova dep durýar. Hova. Öýlendiň, näme diýdiňmi? Ýene bir ondan soňky gün, 4-nji gün, 5-nji gün. Ýene çağırdy meni boş bolsa, endi gönlüne yaramadyk bolsam ýa bir neme üçün bolan bolsa günde çağırıp ya görüşüp oturmasy da bazara çıkıp, häzir bazar alıp gitjek bolan gitmeýän bilen. O wagty bazara çıkıp men bilen aýlanyp maňa zat alyp berdi. Şondan soň başladyk söýüşüp отношениямызга başladyk. Всё нормально. Bir keze guruşdyk şon. Вообще, например, ýene bir sorumyzyň biri neçe ýyl bile diýip sorapdyrda. Şu neçe ýyl bile diýen sorawa 1,5 ýyl boldu. Sen bilen guratmam bunu. Näçe? Sır doğru mu?
bir yarım yıl boldu. Şu bir yarım yılın içinde uruşuklu gepleşmen, hiç gepleşmen gezen günümüz bir hepte ya 10 gündür. Sebebi onun yanına uruşup, koyuşup, söyüşüp, nemedi gitmedi gene devam ettirip. Правильно же? Ben koyuş koydum. Kaçan? 3-4 gece. Sakime yaraştı. Aldadım ütkendi. Aldamıyor, ütkedi mi? Ütkeni o. Ne mi ütkeni? Konuştuk, yani seriozno koyuşup da kansa gepleşmen yürümedi. O şimdi maksimum bolon bolsa şu bir yarım yılın içinde ayten 10 gün atsil 2 hepte bolandır. Короче, birinci mayonezim hamurumuzu yazdık sonra mayonezimizi çal yaz. Şeydi ben bir yarım yıl söyüştü yine. Meyle uğraş, koşmak, emme de böyle. Короче, bayram bilen men koş bilmedim se planşaydım satıptım. Bayrama. Oha. Ne niyet bilen satıptım toy etsem. Toy etsem bana galiba bu toy. Sen her işamızda şu planşa diyordum. Şunun için yaraşadım. Geçi söyledin. Son şunu al da hayatım diye. Şunun için. Pomidorumuzu koyuyoruz. İndiki vaprosumuz nemçin yağlık danmayan diye. Nemçin danmayana Короче, seredin menin gaynlamam savurmayan, men yoldaşmam savurmayan, bana hiç kim yağlık dakmanı zastavit eden ok. Menem kanonya köçezada çıkamak ömün içinde dine. Şunun için nemonya yağlıktan al. İşe zada gitsem ya köpçülük yerine toy zada gitsem hükman dakyan yağlık. Ondan sonra sorulan bir nemçin yüzük takmayanız deyip kabir videolarımızda yüzüklerimiz yok. Birinciden öğrenişmedik. Неудобно, men elimde şudur, neudobno öğrenişmedim. Şunun için sırası çıkar yani köçeden geldim. İkinci dönem evin işlerine bulaşmasın deyip çıkar koyarız. Hatta yüzüklerimiz var ikimizin. Sende var mı? Şimdi de var takmandır. Bayram nemçin gülüyor. En ulu köp vapros sorulan biri, en glavni vaprosdan biri bayram nemçin gülüyor. Bayram gülye. Ne istemiyor. Prosto bunun tanalanda ya yüzünün kontentini alıp baran vakti yılgırman alıp barıp başlaya. В итоге şu zade öğrenişe yani kameranı geçip gittik hep rahatırken. Kameranı gören vakti gülen ok. Уже автоматически öğrenen de kameranı görse gülen ok. Ata жизньde onya bir gülmen, seriozno yürüyen adam da gülye, gepleşe, özünün şutkaları, osu, busu. Yine de adam da biraz serioznorak özüm, yaş çağa değil, gülüp eden o. Öyde kim karol diye. Öyde bayram glavni. Kухняda bu главное meselede. Öyde real bayram glavni ya gitmeyesiyse gideceğiz. Onu etmediyse etmeyen, onu etmediyse etmeyen. Küçük bayram glavni. Sen beni iş kurtardın özüm okumanda endi bu arada. Toydan soň näme ütkedi? Köp zat ütkedi toydan soň. Eğer отношениямызda näme ütkedim deyip sorayan bolsaňyz, to, конечно, biraz ответственностьинди köprek. Kimde? Mende? Mende. Sende näme Öýün atlasın? işlerinin dimende. Napример, öýümde işleýätdim yanımda. Doğanlan bat, ecem bartı kömeýtede. Hazır bolsa yekece özüme mezada özüm etmeli. Ya kuhnyada ответственность köp diýende. Отношениямызda kendini isat etken yok. Öňne hili bolan bolsa bayram hazır hem şon ýany. Sende näme etkedi? Rasxotlarym köpelde, ütkedi. Kelle ağrım köpelde, ütkedi. Nemçin? Killary. Ben spokojnyraq biraz yaşadım. Hazır kim spokojny yaşadan yok. Hazır biraz öň içi şoklu bol başladı. Ke wagtda слишком şokum boldy. Toy kömek nähili duygu? Toy etmek. Toy etmek nähili duygu? Toy etmek nähili duygumy? Nähili duygu? Diňe toyun özü, dabaranyň özü, вот интересно. Men üçün toy edeli biraz ulurak dolan günü bellenýär. Boldy.
başka ötküşük zat yok. Aşk nedir? İndiki sorak. Я не знаю. Benim bilemem. İndiki sorak geçelim. Yok, aytıp bilecek. Aşk. Терпеть друг друга. Gelinden korkuyan mı? Kəbir temalarda hava korkuyan. Medova mesut yok mu? İndiki sorak. Бар. Açan. Pul tapılsa. Ne için bu kız? Реально были такие вопросы. Ne için bu kız deyip yazıp durlar? Şadiyan. Şunun için. Canlı. Живая. İçin kısmaya karşı da. Haterlar bilen arın nəli? Men bayram bilen tanışmazdan öňe häzirden ýanky vlog ýöretmezden öňem TikTok'a, Instagram'a girýän gyzdym. Основной Merkezi Aziýada ýanky özbek, täjikleň arasynda ösendim. Ya menem blogerdim. Menlerine hater kän, zat etmeýärler diýerler, oňa zat ýok. Başgalar has beter. Girýä schody yaman gep ýazyp gitýär. Şoň üçin men o zatlary öğrenşikle, şoň üçin hiç hili reaksiýa beremok o zatlara. No bывает. Go zat goýýaňam, ne to zat geplýärler alyp prosto blog etýän boldy. Üniversitede okuyamam bolamok. Pizzamız tayar boldu. Az duhovka salıp koyarız. Sırını bolsa отдельно pişverende saylasa sırırak kalya. İndiki sorak. Betbeli näme üçin soňky wagtlar aýdym çıkaranok. Sebebi şowlara girip gittik. Vloglara girip gittik. No yakında, скорее всего, bu bölüm çıkanda уже bir sana aýdym çıkandır. Vay, birinci swidaniýa çıkamda nähili eşikletdim. Ýa sonra bermendirin, şonu beresmi edindi. Köynekde. Nähili köynek. Tip şu yal korичневый renkli. O kadar yaktım, men sana birinci görüşte nähili doýuly boldy sen. Голый. Сколько уже вместе? 1,5 yıldan beri. Ne edip убедили, что он тот самый diye. Haçan убедилась, haçan da birinci ezek uruşan vaxtımız. Уважениясы adamlara karşı, не только bana, hem adamlara karşı уважениясы yaktı bana. Şondan soň şo birinci ezek uruşan fonu koştu. Şonda bildim, что он тот самый, что он очень хороший человек. Sen de? Sen kaçan bildin? Yok. Näme sorak? Как убедились, что она тот самый? Ben по расчетам. По какому расчету? Blogerçılığa okuy var. Şonuň üçin işletme üçin aldım. Häsiýetinde gow görýänim bir bar diýipsiz. Bar häsiýetinde gow görýän häsiýetim. Spokojno. Men söýüşini gow görýän. Söýýäm ýokman, bilemok da ýene. Bir häsiýetini gow görýän. Личный zat ýene ok. Предложение hakkında bilýätdiňizmi diýip sorapdyr biri. Yasam organizował diye. Özüme etmemedi. Gerçi yüzüğü hayvanın pulunu aldım. Ben özüm aldım. Gülü bile barıp aldık. Könüğümü tikik gelipdim, özüm tikip. Eşiklerine özüm zakaz edipdim. Love story zatları. Gerçi mezada biletim özüm inisiyativa bildirenim için boldu karaço zatlar. Никто-то другой. Uluy söygüden der. Короче, onun için internette gören emez adınız ona oturmam. İlkinci kim söyleyen deyip aytdı deyip soraptırlar. Bayram aytdı bu ilkinci. Keleň soktun mu? Gözüme saat uçtu. Pizzamızın sırrını sonraktan koyacağız. Sırası koymayız pişiverende. Sen erak kalyada git köyüp gidiyorsunuz. İn halayan naharımız deyip sonra veriptir. Näme nahar halayan? Näme? Hı. Mantı. Kədli. Kədletli. Doğralan etli özüm. Да? А те, которые я делаю, тебе не нравятся? Не, нравится. Вкусные же они. No. Mening eng ko'p ko'rgan naharim. Näme nahar? Men senkini bildim anas, menki näme?
Fitchi. Neyin fitçisi? Любой фичи. Базарный фичisi особенно. Нет такого, да, не Britta. Yine 5 minute koy vereceğiz. Pizzamızın tayar böyle. Tayin mi? Vay. Şimdi ya ovadan pizzamız tayar oldu. Nosk. Bir gezel koydum. Не так, первый только один раз. Вот, какая красота. Ayal maşkalı şunu yal güçlü zat. Elim köyde ziyene barıp ısıp suyun aşağında da dötürün. What dedin gülüm? Çok iyi kızlar. Men ettim diye vardı ama. Bizim bu çeken videomuzu halan bolsanız ve şu formatta video düşürmemizi isteyen bolsanız komentarda belirlek geçin. Şu bilen videomuzun sonuna geldik. Siz bilen hem pizza pişirdik hem de kızıklanan sorularınıza cevap verip geçtik. Halan bolsanız like basın.